أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Assalamu aleýkum hormatly musulman doganlar. Allahu tebarek we taala siziň her biriňiziň edýän taat we ybadatlaryňyzy öz dergahynda kabul eýlesin. Nobatdaky juma güni sogap diýip gelipsiňiz. Allahu taala niýetleriňizi görýändir. Çünki Allah innehu alimun bizati sudur. Hakykatdan Allah suduryňdakyny Ýagny ýüregimiziň içindäkini entek özümiz bilemzok, bir salymdan etjek pikirimize çenli bilýändir. Çünki o Allah Wasi'un Alim, eşidiji we bilgüji Allahdyr. Şonuň üçin hemmämize-de ediljek wagtdan bir netije çykaryp, durmuşymyzda oňa orun berip, amal edip, ondan haýyr tapan, iki dünýe haýyr tapan bendelerden aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, geçen juma, aňyrky jumalarda jemaatlarymyzyň käbirleri aýallar barada birazjyk wagyz etmekligimizi haýyş etdiler. Aýal-gyzlarymyz barada, ýöne inşallah aýal-gyzlar barada etjek, aýal-gyzlar barada aýratyn öz barada edip bolmaýar. Çünki aýal-gyzlar erkek bilen bagly. Şonuň üçin Är-aýallar barada diýsek has dogrusy bolar. Başardygymyzdan är-aýal näme? Är-aýalyň arasynda nähili gatnaşyk bolmaly? Aýal nähili özüni alyp barmaly? Är nähili özüni alyp barmaly? Şu barada bir başardygymyzça wagyz-nesihat etmekçi inşallah haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýän. Allah tebarek we taala aýallar barada Kur'an Kerimiň Nisa surasynda şeýle diýýär, 4-nji surasynyň 32-nji aýatynda. Ýöne haýyş edýän käbir aýtjak zatlarymyzy erkek doganlarymyzam gaty görmeliler. Bu hakykat. Aýal doganlarymyzam, uýalarymyzam, enelerimizem gaty görmeliler. Herimiz özümize gerek zadymyzy almaly. terbiýelenmeli. Allah Teala şeýle aýdýar: Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la tatamanna ma faddalallahu bihi ba'dukum ba'dakum ala ba'din lirrijali nasibun mimma iktasabu we lin-nisa'i nasibun mimma iktasabun. Aýat şeýle aýdýar aýatda. Eý bendelerim! Siz Allahu Tealanyň käbiriňizi käbiriňizden artykmaç edenine, biz hem şolar ýaly bolaly diýip arzuw etmäň. Erkekler üçin öz eden işlerinden paýy bardyr, aýallar üçin öz eden işlerinden paýy bardyr diýýär. Allahu Teala bu aýatda aýtjak bolýany Pygamber aleyhissalatu vesselamyň bir aýallaryndan biri bir gün, Wah, men şu erkekler ýaly erkek bolsadym-da, şuny ederdim, ah, men erkek bolan bolsam, muny ederdim diýip, ýa-da erkekler ýaly sogap gazanaýsam, bir jihad edäýsem, urşaýsam, o döwürlerde näme watan üçin urşýarlar-da. Aý, erkekliň edýän sogaplaryny azan aýdaýsam, ymam bolaýsam, pylan edäýsem diýip, aýallara bolmaýan erkekliň edilýän bir sogaplaryny höwes edip, hak men-de erkek bolaýsadym diýip. Şonda şu aýat geler. Ýani, eý bendelerim, ýani siz erkekler öz näme sogap iş etseler, şo sogabynyň muzduny alşy ýaly, Aýallar-da, aýallar üçin-de özlerine bir şeýle bir sogaplar berlendir, olar-da özler, ýagny erkekleriň sogabyna ymtylyp ýörmäň, siz aýallara-da şeýle bir wezipeler berlendir, şeýle bir sogaplar nesip edilendir, siz şo sogaplary etseňiz, siz hem erkekleriň sogabynyň netijesinde muzduny alşyňyz ýaly, aýallar hem muzduny alar diýdi. Ýöne gynansagam, biz türkmenleň, hususan şu Aşgabatda özümiz ýaşap ýörüp görüp ýörüs, är-aýal meselesi gaty kyn. Ýa bilmedim erkekler ejizleýärmi, ýa bilmedim aýallarymyz bir hili sabyrsyz bolýarmy, är-aýal mesele ýa-da şu nika gyýlanda nika gyýýan mollalarymyz bir nika diýilýän zadyň şertini düşündirmeýärmi? Bir şuňa göz salalyň, nika diýilýän zata Ymamy Agzam Kufa rahmetullahi aleýh biziň mezhebimizde şonuň ijtihadynda üç sany şerti bar. Elbetde birinji şerti erkegiň gyzy öýlenmeklige razy bolmasy, gyzyň-da erkege durmuşa çykmaklyga razy bolmaklygy. Ýani bu birinji şerti. Elbetde, o nika diýilýän zat bir-birine öýlenmäne, durmuşa çykmana razy bolmadyk gyz bolmaýar. Indi bu birinji şertimi, ikilenji şerti şu erkegiň gyzy öýlenmeklige, gyzyň-da erkege durmuşa çykmaklyga razylygyny iki sany bir musulman adamyň, erkek göbekli iki sanak bir adamyň, erkek adamyň şaýat bolmasy. Ýagny men şuny öz nebsime kabul edip aldym, aryna, namysyna, iýjek-içjegine jogap berjek diýmesi diýende, aýalyňam men şonuň hemme zadyna hyzmat ederin, Allah Tagala aýallary erkege hyzmat etmek üçin ýaratdy diýip, ýani erkege razy bol, razylygyna gyzyň erkege, erkegiňem gyza razylygyny iki sany musulman bir erkek göbekliň eşidip, Nika gyýan adama şaýat boldum men şularyň bir-birine razylygyna diýmesi. Ana bu ikinji şerti. Üçülenji şerti, günümizde şu zada düşünilmeýän ýaly-da. Gyzyň ogluna durmuşa çykmaklykda, oglunyň-da gyza öýlenmeklikde ömürlik niýeti bolmaly. Ýani oglan men şuňa ömürlik niýeti bilen öýlenýän, kyýamat gününde-de Allah nesip etse, şu nikalyny maňa berer. Gyzyň-da aýnan şon ýaly men şuňa durmuşa çykýan ömürlik niýeti bilen. Birden garyp düşäýse, ýa abraýdan gaçaýsa, ýa agzy hapalanaýsa aýrylyşjak diýen zat ýog-a. Ýani şu taýda bir düşünişmezlik bar biziň ýaşlarymyzda. Şu mesele boýunça ýurtda bir tanyş oglanymyz bar, şu sudda, kazyýetde işleýär. Şonuň şoň bilen bir gürrüňdeşlik açylanda şeýle diýdi maňa. Aýmyrat dogan diýdi, men diýdi, üns berýän bol diýdi, soňky döwür diýdi. Ýaşlarymyz nika gyýanlarymyzdan, nikadan geçýänlerimizden aýryşýanlarymyz kän diýýär. Estagfurullah, nauzbillah, bu gowulyk däl, eziz jemaat. Indi dogry bärde aýalyňam bir aýryşmaklykda özüniň nägileligi bardyr, erkegiňem aýryşmaklykda özüniň bir nägileligi bardyr. Şuň üstünde birazjyk durup geçeliň. Allahu Teala Kur'an-ı Kerimde Innallaha ma'as sabirin diýýär. Hakykatdan Allah sabyr edijiler bilen ma'adyr, biledir, gujak gujagadyr diýdigi. Biz eger aýalymyz bir nägileräk, bir namyssyz zatdan başga bir ýöne bir gündem ýaşaýyşdaky bir ýalňyşrak zatlar üçin alyp aýryşybermeli däl, sabyr etmeli, düzetjek bolmaly. Aýal-da erkek-de aýnan şon ýaly. Haýsy bir ýalňyşsyz adam ýok, dokuz düzüw adam ýok, bir kemsiz gözel bolmaz diýýär. Bir-biriňe sabyr edip, bir-biriňi çekip, bir-biriňi bir kemligiňi ýapyp ýaşaşmasaň bu dünýede ýaşap bolmaýar. Bir zady belläp goýalyň. Erkek aýal adam kyýamat mahşer gününde eger ol aýal adamyň haram işleriniň öňüni alynmasa, dört sany erkegi ýany bilen jähennem dowzahyna äkidip biler. Eger dowzahy bolsa, Şu aýal dört sany erkek bar, şu dört erkegiň sen, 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 men öňümde durmadyň, näme üçin öňümde durmadyň diýip özüne gapdal bilen şu dowzaha äkidilýär. Birinjisi kakasy. Eger bu aýal maşgalaň haram işleriniň öňünde sen şuny edýäň, etme diýip terbiýeläp, haram işleriniň öňünde, erbet işleriniň öňünde kakasy durmasa, Kyýamat mahşer gününde kakasyny bileje alyp gidýär ýany bilen. Ýok, kakasy diýipdir, käýäpdir, terbiýelejek bolupdyr, urupdyram, her hili zat edipdir, terbiýeläp bilmändir, onda kakasynyň boýundan sakyt bolýar, aýrylýar. Onda erkek doganyny äkidibiler diýýär dowzaha. Eger erkek doganam Allah Taalanyň deýýus bolup, haram işlerine bilmedik sanan bolup, edenini edip ýören görmedik sanan bolup, namys etmän oň öňüne çykmasa, onda bu erkegiňem güni haly gowy däl, bunam ýany bilen alyp gidibilerdi. Sen meň öňümde durmalydyň, sen meni ägä etmelidiň, emma sen etmediň diýip, onam alyp git. Şun Aýallara biz üstünde musallat bolmaly. Biz olara jogapkär bolmaly. Sen oňa nika gyýdyraňda, sen oň ar-namysyna, janyna, tenine, iýjek-içen, geýjegine hemme zadyna jogap berýäň. Hemme zadyny öz jogapkärçiligini öz boýnuňa alýaň. Ýok, erkek dogany öňüne durmandyr. Onda erkek doganym gitdi. Ýok, aýdypdyr, düzedip bilmändir. Her hili edip görüpdir, bolmandyr, onda boýundan aýrylýar. Bu gezek bu musallat, bu kynçylyk, bu jogapkärçilik. Durmuşa çykjak äriniň üstüne düşýär. Eger äri haýkyş edip söýüp sögüpmi, nähili ýol bilen bolsa bolsun şunuň haramylygynyň öňüni alsa, onda kakasynam halas edýär, gaýynagasynam halas edýär. Ýok, bulam etmedi, äý näme etseň şoňa git, baş aşyryňa git diýip, muňa namys etmän bulam öňüni almadymy, onda ýagdaýy gowy däl. Kaka, bu öz öz özüni näçe namazly bolmagy razy bolsun, şony namys etmese, şoň öňüni almasa haramlygynyň, onda bu-da gitdi diýýär dogry. Bu üçüsem düzedip bilmändir. Bu gezek ogly galdy. Dördünjisi ogly. Oglan ejejan, sen Käbä deňelýäň, sen Käbäm bar ýöne ýeňillik ogluna düşýär. Çünki çaga eziz bolýar. Ejejan eýle bolaly, beýle bolaly, munyň bolanak, muny etseň Allah Taala halamaýar, bu haram, bu eýle, bu haýasyzlyk bor, bu utanç bor diýip, eger ogly öňüni alybilse, onda daýylarynam, kakasynam, babasynam halas etdi. Bu ala aýal salyhlardan aýlansa bu sebäp bolup, onda bu dördüsi boýundan aýrylýar. Ýok, oglan namys etmän gezdimi, babasam o gyzyň geliniň o aýal maşgalaň kakasam aý näme etseň şony et diýip gezdimi, erkek doganam näme etseň şony et diýip gezdimi, ärem aý näme bolsaň şo bol diýip gezdimi, düzelen aklaý diýip elini çekdimi, oglan üns bermän gezdimi, dördüsinem bile jaryp gider diýýär. Nauzubilla. Şonuň üçin aýal-gyzlarymyz hem ar-namysymyz, hem bizi musallada-da sokubiljek, kynçylyga-da, gowulyga-da sokubiljek şolardyr. Ýene-de bir zat, erkek adam aýal adam bilen ýaşaşmaly bolanda birazjyk erkek adam akylly-başly, Birazjyk bir geçirimli bolmaly. Çün aýal adamyň ganynda bir häsiýet bar. Bir zady bilse-de bilmedik bolan bolmak, eşitse-de eşitmedik bolan bolmak ýa bir zady ýönekeý adam ýaly sorap bir ýalbaryp ýakaryp bir söýgi bilen edip bolýarka, tasanyp towlanyp bir tozaşdyryp bir ýykyşdyryp ýumuşdyryp eden bolmak, bu olaň häsiýeti. Muňa diňe sabyr edäýmek galýar. Bulaň ganynda bar. Bir alymyň kitabynda bir zat okadym. Allahu Teala Adam Aleyhisselam'y ýaradyp, aýallar ondan bir gaty görmeli däl bu aýdýanymy. Allahu Teala Adam Aleyhisselam'y ýaradandan soň Hawa enäni özüne höwür diýip köpelmek üçin ýan ýoldaş diýip çep gapyrgasyndan ýaradanda ilki bilen Adam Aleyhisselama özüni görkezmänkä şeýle bir owadanmyş Hawa enemiz. Hawa näni Adam aleýhissalama düýşünde görkezdi diýýär. Düýşünde görkezdi diýýär. Adam aleýhissalam Hawa näni şeýle gowy gördi diýýär. Oýansa, oýan şu düýşünde görkezýär Allah Taala. Oýanýar, oýansa da huşunda da gelýär diýýär öňünden. Munda Adam aleýhissalam şeýle hoşal bolup, Elhamdülillah diýýär. Hamd senalar bolsun. Edil ýaradylanda diýşi ýaly diýýär. Öwgüler bolsun diýýär. Seniň ýaly owadan zenany meň gapyrgamdan menden ýaradyp, maňa ýan ýoldaşy höwür eden Allah hamd senalar bolsun. Eý Hawa, seniň adyňam maňa düýşümde aýdyldy, düýşümde özüňem görkezdiň. Men seni şeýle gowy gördüm diýýär. Adam aleýhissalam. Hawa enemiz Adam aleýhissalamdan müňlerçe beter, millionlarça gezek üstüne gowy gördi diýýär. Ýöne şo taýda gowy görse-de gowy görmän kişi bolanok. Aý men-ä seni kän halamadym diýip aýdýar diýýär. Bak şo taýda ýalbartjak bolýar diýýär. Bulan ganynda fitratynda bar. Şonuň üçin çep gapyrgadan ýaradylanda urup ýenjip sögjek bolup durmaly däl. Aýal diýilýän zat Pygamber Aleyhissalatu bir hadys şerifinde näme diýýär? Sahyh bir hadysynda Eger diýä aýalyňyza diýä nähak ýere näme gamçy urup eliňizi galdyran bolsaňyz, kyýamat mahşer gününde şol uran nähak ýere uran gamçyňyzy otly gamçy edip geljekdir garaşyberiň diýýär. Allah alam dilden sadyga. Şonuň üçin nähak ýere aýala el galdyrmaly däl. Aýal terbiýelemegiň pygamberimizden bir özüniň usluby, özüniň sünneti bar diýdim. Aýdaly aýalyň bir saňa halamaýan bir hereketini edýär. Onda sen aýalyňa diýýäň. Zenanam, ýa pylan jan, ýa gülüm diýýäňmi, guşum diýýäňmi, näme diýip ýüzlenýäň, ýüzlenip, sen şu hereketi edýäň. Men seň şu hereketiňi halama. Sen şu hereketi etme. Adam ýaljak, söýüp, Söýgi bilen, ýumşaklyk bilen aýdýaň şuňa şuny. Düzelmedi, bolmady-da, netije ýok. Gülümsän bolup ýene-de etjegini edýän bolsa, saňa-da ýakana. Onda sen ikilenji gezek bir nägileligiňi, özüniň diýeniniň, talabynyň ýerine ýetirilmedigine nägileligiňi bildirip, Men saňa şuny diýmedimmi? Pylan biraz gatyrak, gygyrmanrak-da bir ortaça bir käýinibräk, Men-ä öň aýtdym-a şuny ikilenji näme gaýtaladýaň diýip käýäbräk diýmeli. Ýok, munda bolmady, munda-da düzelenakmy, eliňi alyp urup ýenjibermeli diýlen zat. Ýok. Onda siltäbiräk el galdyraňa, uraňa. Siltenibräk, siltäbiräk, sadyny bir zady döken bolýaňmy, döwen bolýaňmy, ýani has halamaýanlygyňy, sabyr käsäň dolandygyny düşündirip, bir Ol öňküsinden beterräk talap edýär. Ýok, munda bolmady, munda-da düzelenak-da, indi uraýmaly başga zat galmady. Ur diýenak Pygamber aleýhissalam. Ejeň bar, kakaň bar, gaýynatasy bar, gaýynenesi bar. Bir sözi ýöräýjek adam. Şuňa diýdiler, men şu aýalyma men şuny ýaly şuny ýaly zat talap edýän. Halamok şu herekedini. Bir şuny diýiňsene, men ony uraýmasam, ýalbaryp gördüm, ýakaryp gördüm, gygyryp gördüm, bolana. Bu gaýynene gaýynata-da diýýär. Indi bolana indi urmalymy? Ýok, indem urmaly däl. Beý diýsem aýallar kyn bolmaly däl, urmaly ýerem gelýär. Onda ejesiniň, kakasynyň, öz gaýynene gaýynatasynyň ýanyna barýar. Olaram ejeň kakaň hökmünde seniň çagajyklygyň babasy mamasy muňa haýyş edýäň. Eý doganym, siziň gyzyňyzyň şun ýalak bir häsiýeti bar. Hawa, şun ýalak bir ýalňyş hereketi bar. Men şuny ýalbaryp diýdik gördüm, ýalkaryp diýip gördüm, gygyrybrak diýip gördüm, urasym gelena. Aramda bir bir-birimize bir Pitne goýasymyz gelenok, bir-biriň ýüregimize ýara goýasym gelenok. Bir diýäýseňiz, ejeme kakama-da diýdirdim bolyn, düzelenok diýýäňde, öz ejesine, kakasyna, gaýynagaňa, erkek doganlaryna diýdirip görýäň. Ana, ine, munda bolmadymy, onda aýalyňy urmana, düzet, düzetmeklik niýeti bilen urmana rugsat berilýär, bir ýerini döwmezlik, bir ýerini gögertmeklik şerti bilen Ýöne hemme kellesine, göwsüne, garnyna däl. Iki ýeri bar yzyň, tirsek bilen egin arasy, ýumşaklyk. Biraz arka, özüňiz bilýäňiz, arka tarabyna. Biraz şu but ýerlerine diýýär. Urmany olam gök galma derejede halamaýanyny bildirmeklik üçin diýýär. Hani aýaly ýenjip ýüzüniň öňüni gözüni ala gök edip dişini döwüp şun ýalaklar bar içimizde. Ýa-da inim sen plan edeňak namaz okaň ýene edeňak sen söýgi bilen etdirjek bol owwal bilen söýgi hemme zady ýumşaklyk hormat hemme zady ýeňip geçýändir. Onda bolmadymy urmany rugsat berilýär olam ýaňky ýaly uly bir erbet döwük ýenjik şekilinde däl edil jemagat düzetmeklik niýeti bilen. Onda bolmadymy, şunda-da düzelenakmy, biziň bir ullakan ýaragymyz bar. Bu ýarag erkeklerde-de bar, aýallarda-da bar. Allahu Teala muny maslahat berip aýdana Kur'an-ı Kerimde buýruk bilen aýdýar. Estağfirullah. Ud'uni estecib lekum. Dua ediň, dileg ediň menden, jogap bereýin size. Biz dileg etmeli, dua etmeli, Rabbimden ýalbarmaly, Ýa Rabbi, şunuň ýüregine hidaýat ber. Şuny bir düzelt. Hani inşallah şu zatlaryň içinde haýsy bolsa birinde nejat tapaýmaly. Aýryşmak diýilýän zady nika gyýdyran adam, öýlenen adam, durmuşa çykan erkek adamyň dilinde aýryşmak diýilýän zat gowy zat däl. Tapanýar, towlanýar, aý meň diýenimi edenak diýip aýrylyşybermeli zat däl. Allahu Teala meniň halal eden zatlarymyň içinde, ýagny gaty çydamasaňyz rugsat berilýän aýryşmaklyga diýip talagy rugsat bersemem, biliň ýigrenýän zadymy, halamaýan zadym talakdyr diýýär. Şonuň üçin mümkin ýagdaý biziň sabrymyz şonda sabrymyzy görkezäýmeli Allahu Teala. Geçenlerde bir öwliýa ýaşapdyr. Muňa Baýezid Bistami diýýärler. Köp Kuddüsserruh öwliýa adamlar, Allahyň dostlaryndan, alym adamlardan birisi. Bu adam Allaha bolan söýgüsinden, pygambere bolan söýgüsinden ýaňa şeýle bir takwalyk görkezýär, şeýle bir takwalyk görkezýär, Allahyň dosty derejesine ýetýär we halkyň arasynda ady ýaýbaňlanýar. Ýagny Baýezid Bistam, Bistamly Baýezid diýip tanalýar. Gaty güýçli öwlüýä bolup tanalýar. Şu Mary ilinden. Birküç sany alym, Geliň şu Baýezid Bistami diýlen adam şeýle bir uly derejelere ýetipdir, şeýle bir Allanyň dosty bolupdyr. Ýörüň gideýliň şu adamdan bir zat öwreneýliň, o bir meseleli bar eken, şu meseläni şoňa çözdüreýliň we hem-de Allanyň dosty bolsa bir haýyr-dogasyny alyp gaýdalyň diýip, üç sany bolup ýola düşýärler. Ýaňky Baýezid Bistami hazretlerini görmäne. Geldiler diýýär, ýol söküp, o döwürlerde nä pyýada, eşekli, atly, düýeli gelmeli. Ýol söküp geldiler diýýär. Gelip Bistam diýlen ýere gelensoň, Baýezit diýilýän adamyny kim tanaýar? Bir Allanyň dosty bolmaly, bir ýagşyzada, bir takwa adam bar diýýärler. Şuny bir görkezseňiz, şuny bir didarlaşsak diýip, adamlardan öňünden çykanlardan soraýar. Aý, pylan köçä baryp, pylan ýere baryp, pylan ýere salgy berýärler. Bu adamlar salgyny alyp, salgy bilen gelýärler. Gelip, ýaňky Baýezit hazretleriniň gapysyna geldiler diýende, şolaň gapysy-da tapdylar. Gapyny kakyp, garaşýarlar welin aňyrdan bir aýal maşgala açýar gapyny. Bir hyrsyz bir aýal eken. Kim siz, näme gerek diýip, aý bir Baýezit hazretlerini göräýjekdik. Ondan hazretleri barmy, nämesini üýtgeşik, aý bir haýyr dogasyny alaýjak, bir mesele çözdüräýjekdik. Ondanam bir mesele çözdüren bormy, gelen myhmana bir gel-geç etmeli, pylan ýerde diýmeli. Ol oduna gitdi, ondanam bir mesele çözen bormy, haýyr doga edýän bolsa öz öýüne haýyr doga etsin. Bir döwüm çöregini zordan tapýar. Näme edýär, aý bir hyrsyzrak bir görnüşde garşy aldy diýýär myhmanlary. Bu adamlar haýran galýar. Allanyň dosty, aýaly salyh takwa bolmasa, takwalygy nädip ýetdikä? Bu ýöne adamlaň bir ýalandan bir özünden çişirip aýdýan gürrüňidir, bir Allanyň dostam däldir-le diýip, göwni geçip yzyna gaýdýar ýaňkylar. Ýolda gelýärkä bu Allanyň dosty rahmetullahi aleýh Baýezid hazretleri çykýar. Bu goşmaça gürrüň däl, hakyky bolan zat. Gapdalynda bir şir arslan diýýär. Ýygan oduny ýolbarsyň üstüne ýükläpdir. Boýuny aşak burup, hamana bir eşege ýüklenen ýaly bolup gelýär diýýär. Elinde-de bir ýylan, diri ýylan hata edinip, öňünden çykan çöp-çalamy aýryp, şeýdip gelýär diýýär. Muny görüp haýran galýarlar. Baýezit hazretlerdiginem tanaýarlar, odundan gelýär-de. Özi gürlemäkä salam berip, atlaryny tutup, hal-ahwal sorap, şeý diýýär Baýezit hazretleri. Doganlarym diýýär, uzak ýoldan ýadaw gelipsiňiz. Öýümde bir itim bardy. Sizi ýaran-a däldir-dä diýýär. Şu aýalyny diýip, ýagny aýalyny kemsidip diýenakda düşündirjek bolýar nämäň nämedigini. Şonda bu üç sany adam haýran galyp içinde biri alym, biri sahy baý adamda. Ey Baýezid hazretleri diýýär. Sen bir Allanyň dosty diýýär. Munuň ýaly aýaly näme saklap berdiň? Näme gerek saňa bu diýýär. Ýör diýýär, biz saňa diýýär, ýurdumyza gideli, biziň ýurdumyzda diýýär, bize alymlyk edip ber, öňder bolup ber, biz saňa bakyra ýaşajyk gyz-a bereli, öýli, işikli edeli, bädi gadyryny bilmeýän ýerde gezme sen diýip, Baýezit hazretlerine diýýär, welin, o hazretleri, o mübarek şeýle jogap berýär. Näme diýýär, Allanyň öňünde diýýär, sabyr edip gazanan derejämi düşürjek bolýaňyz. Men aýaly şunuň ýaly aýalymyň gylyk-häsiýetine sabyr edip, şükür edip ýetdim şu derejä diýýär. Biliň diýýär, Pygamberimiziň hadysy diýýär, her bir adam başyna berlen kynçylygy sabyr edip, şükür edip Allaha sygynyp geçse, o adam hergiz Allaha ýakyndyr diýip aýtdy diýýär. Men häzir muňa talak bersem, gider ýene birine durmuşa çyksa, ýene bir musulman doganyň bagryny ýakar-da diýýär. Men näme üçin muny beýdeýin diýýär. Meň özüm sabyr edip gezenim gowy däl diýýär. Bak, eger onuň ýaly mübarek adamlar şeýdýän bolsa, ýöne çala bir zat boldy, düşünişmedim diýip, ýaşlarymyzda esasy kän aýrylyşybermeli diýlen zat ýok. Bu erkekler, erkek doganlarymyza degişli. Indi aýal doganlarymyza aýtjak zadym. Esasy enelerimize ullakan gelnejelerimize, ýagny gyzy ýetişen aýal doganlarymyza, enelerimize, gelnejelerimize ullakan haýyş. Gyz terbiýelemekde size bakylýan. Gyzlarymyzy öz köne däp-dessurlarymyza görä, Pygamber aleýhissalamyň aýallarynyň ahlagyna görä terbiýelejek bolalyň. Şul bir zady belläp goýaýly. Kyýamat mahşer gününde Allahu tebareke we taala biz erkeklerden birinji sorajak zady, Sen namazyňy okadyňmy diýip sorajak. Eger şu namazyň, bäş wagt namazyň kazalaň bolman soragyndan geçip bilseň, ondan galan zadyň sorag-jogabyna geçiljek. Emma eý, aýal doganlar, haýyş edýän, şuny belläp goýuň. Äriňiz nähili bolsa bolubersin. Siziň eliňizde dileg diýlen bir ýarag bar, biz dileg etmeli. Aýal adamdan Allahu Teala Allah bolup birinji sorajak zady erkeklerdäki namaz däl. Birinji sorajak zady seni plana nikalap, planyň durmuşynda planyň aýaly bolupsyň. Sen äriňi razy etdiňmi diýlip soraljak. Ondan namazyň eýleki soraglary geçjek. Şonuň üçin näme üçin beýle? Allahu Teala aýal adamyny erkege hyzmat etmek üçin ýaratdy. Erkegi-de aýal adamyň aryna, namysyna, iffetine jogap bermek üçin, jogapkär bolup şoňa eklemek, ekläp saklamak üçin, namysyny goramak üçin goramaklygy biziň üstümize jogapkärlik edip berdi. Şonuň üçin erkekler öz ýagdaýyna düşünen bolsa, aýallar-da öz ýagdaýyna düşünmeli. Ýene-de bir zat bar, bu erkeklere-de degişli, kakalara-da, agalara-da degişli. Pygamberimiziň bir hadysy bar. Bilýäňiz günümizde neçe serişdeler, sirek, geroin diýlen zat köpeleni bäri, gynansagam kän ahlakly ahlakly Aýal doganlarymyz ärden ýanyp, biri özüni asdymy, biri narkoman bolup, şunuň ýaly aýrylyşanlar kän. Şu meselede biziň bir Pygamber aleyhisselamyň bir hadysy bar eý jemagat, şuny ulanmaly. Şuny hökman şuňa dykgat etmeli. Pygamberimiz näme diýýär? Eger bir adamyň üç sany gyzy bar bolsa diýýär. Ýa-da üç sany aýal dogany bar bolsa, Şu adam şol üç aýal durmuşa çykyp, bir erkek nikasyny alyp, şoň ar-namysyna jogapkär bolýança, şoň iýjek-içjegine, ar-namysyna, terbiýesine gowy seretse, biliň ki diýýär, şoň terbiýesindenem oň durmuşa çykan äri razy bolsa, ýa-da durmuşa çykybilmän ölinçä dul geläýse, Şu ölinçä-de abraýyna seredip, iýjek-içjegine, geýjegine seredip, şuňa deň seretse diýýär, Kähäteýn diýip Pygamber aleyhissalatu Ýagny şu adam kyýamat mahşer gününde jennetde şu iki barmak bir-birine nähili golaý bolsa, şu adam meniň bilen jennete şunuň ýaly golaýdyr, goňşudyr diýýär. Ona bir sahaba sorady diýýär. Ýa Resulallah, bu dünýäniň üç däl-de iki sany gyz ýa iki sany aýal doganymyz bolsa, onda onuň şoň ar-namysyna şonuň ýaly jogap berse, jennetimidir diýýär ol, o-da jennetidir diýýär. Indi şu hadysy rowaýat edýän sahaba näme diýýär? Şol wagtda diýýär, şu mejlisde, şu oturyşykda diýýär, pygamberimize ýa Resulallah, birje gyzyň ýa birje aýal doganyň bolup, şunuň ar-namysyny hem ölinçä ýa durmuşa çykýança goran, bu-da jennetimidir diýýär, ony jennetimidir diýip soran bolmady diýýär. Ýöne soran bolsa pygamberimiz bu-da girjekdi. Bu-da şol ýaly meniň bilen goňşudyr diýip aýtjakdy diýýär. Şonuň üçin esasan biz erkekler aýal-gyzlarymyzyň ar-namysyna seretmeli. Aýal-gyzlarymyzda biziň güler ýüzümizi ýere salyp utandyrmazlyk üçin Allahdan gorkup öz abraýyny goramaly. Indi erkekleň başardygymyzça esasy borçlaryny aýtdyk eziz jemagat. Indi aýal doganlarymyzyň bilmeli zady, aýal doganlarymyz bir zady berk bellemeli. Ýaňky aýdanym, kyýamat gününde ilki bilen äriňi razy etdiň diýiljekdir. Onnoň namazyň geçdi. Şoň üçin bu namazyň okaman äriňe hormat et diýildigi däl. Namazyndan erkek aýal adam näme günä iş etse, hälki aýdyşymyz ýaly dört adamyň ýanyndan äkidilýär. Erkege ýarysy geçip otyr şoň. Eger erkek öňüni almaýan bolsa, erkek terbiýelemeýän, terbiýelemeýän bolsa. Aýal doganlarymyzda-da bir ullakan bir bolmaýan bir zat bar. Çala äri Öýüne gelmeýän bolsa, ýa agzyny hapalan bolsa, ýa ýene bir zat bolsa, ana içýär, ana çekýär, aý ýene bir zat edýär diýip, gür aýrylyşmaklyk bilen bolýarlar. Eziz doganlar, bir zat aýdy, aýal adam naçar adam, ejiz adam. Biz dileg edemizde bir minutda barýan bolsa, siziňki bir sekuntda barýar. Düzelmedimi, äriň gowy bolmadymy, aýryşmaly diýilýän zat ýok. Min namazyňa, al eliňe Kuran okabilýän Kuranyňy ýok, bolmasa täret al-da kybla bak-da dua et, dileg et. Ýa Rabbi, meniň ýan ýoldaşymy düzelt, meniň ýan ýoldaşymy sen dogry ýoluňa hidaýat et. Sen Alim, sen Hädi, sen dogry ýola gönükdiriji Allah, meniň ýoldaşymy, ýan ýoldaşymy dogry ýola gönükdir. Bizden çaga bolsa çagalarymyz kakasyndan gowy görerler ýaly diýip, Allahu Teala'dan gije ha gündiz aýal adam äriniň gowy ýola düşmegini, hidaýetini, halaly, haramy dileg etmeli, dua etmeli. Öň alyp ýöne aýrylyşybermeli diýlen zat ýok. O erkek adam ondan bir zat ursa-da, ol sen egin-eşiň dar geýinýäň ýa ýarym ýalaňaç geýinýäň diýip, ursa sögse käýese, oňa erbet pikirler edip, o barada bolar bolmajak gürrüňler aýdyp, ony utandyryp ýörmeli däl. Çünki Allah Teala utanç haýa barada kän aýat kerimeler aýdýar. Pygamber Aleyhisselatü kän hadyslar aýdýar. Pygamber Aleyhisselam bir hadys şerif bar. Şeýle diýýär. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum we ejsadikum we innema yanzuru ila kulubikum we a'malikum. Allah Teala siziň owadanlygyňyza, daşky keşbiňize seretmeýär. Belki Allah Teala siziň ýüregiňiz bilen edýän işiňize seredýär diýýär. Sen näçe beden, näçe owadan bol, Allah Teala oňa seredenak. Allahu Teala biziň ýüregimizdäki çykýan pikirlerimize, biziň edýän haýyr-hasanatlarymyza, amallarymyza seredýär. Şonuň üçin günümiziň aýallarynda esasanam bolmaýan zat biz dünýewi döwletde ýaşaýanam bolsak bir zady belläp goýmaly eziz jemagat, biz aslymyz bir musulman, aslymyz bir din yslamda Alymlykda-da, din-yslamyň dünýä ýaýramagynda-da uly wezipeleri eden türkmen milleti. Bir dindarlaryň içinde alym köp çykan, dindarlaryň içinde takwasy köp çykan bir millet. Şonuň üçin ata-babalarymyza görä öz bir milliligimizi ýitirmejek bolmaly. Günümiziň bagyşlan welin gyzlarymyzyň geýinişi, ýarym ýalaňaç boluşy, bulaň dar geýinişi bu ar-namysa utanç-haýa sygynýan zat däl. Kyýamat gününde şu zatlar 90% bizden soraljakdyr. Şonuň üçin hälki aýal maşgalalaryň erbet işde bolup dowzaha gidäýmeli bolandan dört sanak ýany bilen alyp gidýänlerinden bolmajak bolsak, hökman urşup-sögüşip, gyrlyşyp bir Erbetlige barmaly däl, gowulyk bilen bolsa-da bir gaýrat etmeli, şolaryň öňüni aljak bolmaly. Çün biziň näme namaz okaly, näme oraza tutaly, ar-namysymyzy goramasak, bir başga bir erkek bir özüne çekiji görnüşinde bir aýallarymyz geýinse, oňa seret bizem öňüni almasak, onda onda ar-namys diýilýän zat galmaýar eziz jemagat. Günümizde şony ýalap ýaman kän, gaty kän. Gaýrat edeýliň, aýal doganlarymyza, aýallarymyza, eger bir ors döwründe köpräk ýaşap bir sabyrmenligi öwrenen bolsa ejelerimize bir ar-namys diýilýän zady, geýim-gejim diýilýän zady bir norma salsak. Allah Taalanyň käbirlerimiz bar, mesjide-de gelýär. Estagfurullah geýinişi bir sereder ýaly. Ol köýnek eşik geýildigem bir, geýilmedigem bir. Hemme zady bildirip dur. Eger aýal adam erkek adamyň beh munaý diýip aldadyp şehwetiniň oýanmagyna sebäp boljak görnüşde geýinse diýýär Pygamber aleýhissalam, biliň ki şol aýal kyýamat gününe jennede aňyrda dursun diýýär, jennediň 500 ýyl öňünden diýýär, ysy gelýändir diýýär, şo ysynam almaz diýýär. Bu diýdigi jähenneme gider diýdigi. Şonuň üçin mesjide gelýän aýal doganymyz, ol aýal doganymyz on ýalakdyr diýdigim däl. Biz musulmanlar bir-birimiziň aýbymyzy örtüp, bir-birimiziň aýbymyzy düzetmeklikde wezipeli. Şonuň üçin mesjide gelýän doganlarymyz, Hudaýa şükür siz hijaplysyňyz, ýalyklysyňyz, gyňaçlysyňyz, bäş wagt namazly Hudaýa şükür, namazly bolansoň mesjide gelýäňiz, haýyş edýän, Eger goňşy-golamlarymyzda barmy, ejelerimizdemi, doganlarymyzdamy, uýalarymyzdamy, joralarymyzda barmy, boýdaşlarymyzda barmy, gaýrat edeýliň-de şu balyň üstünde duraýlyň. Eger ar-namys bizde bolmasa, onda çagalarymyz nirä barsyn? Çagalar bizden terbiýe alýar dälmi? Gaýrat edeýliň, erkek adamyň ýüzüniň tuwagy aýaldyr. Gyrmyzy ýüzli oglanyň gyz uýasy bolmasyn diýýär türkmen, gyz uýasy bolsa-da güler ýüzi solmasyn diýýär. Şonuň üçin siz biziň ar-namysymyz, siz biziň ýüzümiziň tuwagy, aýallarymyz gaýrat ediň. Äriňiz namaz okaýan bolsa, namaz eşigini ýuwup artsaňyz, şonuň öz namazyň sogaby bir bar, şonuň arassa okan egin-eşik bilen arassa egin-eşik bilen okan namazyň sogaby bir ýeni gelýär saňa. Äriň ymam bolsa, Kuran okaýan bolsa, azan aýdýan bolsa, halal gazanja gidýän bolsa, şu seniň hyzmatyň bilen näme gidip sogap iş etse, şu erkegiň eden sogaby aýal adamyň. Näme hyzmaty bar şu erkegiň eden sogaby aýal etmese-de öýünde şoňa sogaby baryp durýar. Şonuň üçin biz erkekler ýaly sogap edip bilemizok diýip gynanmaly däl. Ýeter ki ärleriňizde, erkek doganlaryňyzda, kakalaryňyzda ar-namysyna laýyk hereket ediň, Allahu Teala siziň muzduňyzy berer inşallah. Wa ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin we sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn. Allahumma salli ala Muhammed we ala alihi we sahbihi we sellem. Allah.